Kaka. Oğlacıkları surat alyan. Hay tuveleme. Bar al ver oğlum. Al ver. Ravşancan, son oğlan öyle kadar arkan tutuverin içinden. Bah, oňalyk bolup köprek tutuver oğlum. Eden niyene? Bir şehir nehili. Hay tuveleme. Şehir goğula. Öýlerem sağlık. Hemme zat gulaly ulluk. Ağabey. Yönün haşy yerlek gelip bir yaynap yaşlygyny ýatladyň ele. Ana o iş bilen başga olup geçýär. İş iştir de eden. Dinç günler gel vermelir de. Wah, oňaryp bolsa olma dogry. Kaka. Ha oğlum. Oğluna bir zada bolupdyr. Hani hayda ulu görkezani? Ana. Hani oňalyk bolsa? Ol ulugy saklı. Men häzir. Owan küýzäniň çynyň o. Oğlacığımızda bir zada olup durhan göreli. Oğlacığımız. Bar ağdayın yanına otur. Gel oturuştaydı oğlum. Gel. Hani ağabey, canavara ne molluğa? Hani göreyim. Ay şo diyenimle it köşk tat yok. Häzir sağdan tütsösü em olur. Kaka oğluna ne bolupdyr? Gözü kızgınlapdyr oğlum. Ha, ağabey diyene. Çölün kudreti var o. Heret canavar. Gözü kızgınlasa sağdan tütsösü em olup dur. Yine gül yağlı olup gider. Ravşan, tur gellik. Oğlum, çekinmedi, iyi de. İydim ece, balyalı bolupdyr. İyidan mı? İydim, çynım doydum. İyi ver oğlum. O yerde jen palav yoktur. He? Sağ ol kaka, iydim. Yoksa da men size sowgat getirdim ha. Häzir yekejimin. Vah, balacığım. Ne emetçektin adar edinip diýsene. Be. Oğlum o soğuk alıptır. Begene gaytam. Ece, sana gıyına jallym. Vah, sana Ay, dönüň tuveleme. can balam. Kaka, ynga sana da köýnü gallym. Hani gör? Boho. Be. Ay oğlum sağ ol. Aqdat ana yaxşı diýipdirler. Jigim, alany, sana da jalvar aldım. Sağ ol ağa. Bar geyik Sağ ol. gör hani, bolorlay. Ece men geyinip geleyin. Beýdip adaram edinmeli elekeninde, Yok, özüňe Ece. sowunmaly ekenne. Ay adarım oğlum soğuk alıptır. Begene gaytam. Geliştim, Feretmi o? kaka. Şöyle ha. Soğukatlı olma Vay nesi bo. yemesin. Yaşel Doydu. bolun. Sağ bol balam, sağ bol. Oğlanlar. Kahraman arkadağımızın tağallası bilen daşary ýurtda okuw tejribesini bir kemsiz geçip geldiniz. Muň üçin siz hemişe hormatly arkadağımyza sag bolsun aýtmasyň. Awam olim. Onu näme? Okuwam sünük Awwa tamamladyk. tamamladyk. Inni näme maksadyňyz bar? Bilýäňiz hem oğlum. Ha. Menem kiçilikden çöl argywym. Çöle gidip ata-babalarymyzdan galan milli medeniýetimizi, mirasymyzy surata düşüresim gelýär. Çöle? Hawa taws. Gatgowy. Awam olim. Amen ssenaryym näme? Onu gelip işläýärse, Molim, şu çöle varıp çöl barada film düşürmek üçin näçerak gün gerek bolar? Şu sungot diýen zat gaty täsin zatdyr. Gyzyklydyr. Şu dörejülik işinde bar. Ölçü diýen zat bolmaly. Tä maksadyny ýetýän şeň görüşi bermeli. Onu näme? Men size üstünlük arzu edýän ha sizin bu aljak filmiňizden institutumuzun adından halkımıza ulu sowgat bolar. Men üstünlük arzu edýän dörejülikde näçe işleseň hem adýalyk bolup durda. Şoň üçin ýoluňyz ak bolsun, baran ýeriňizde abry gazanyň. bolýar, sag bolun. Sağ olun oğlum. Bolýan işiňiz sowul bolsun. Sag ol. Halipamyzyň aýdýaly sany garaşdyryp bayramçylygymyzda uly sowga da bordy. Esip bolsa. Ýoksa da taws. Soňrak altyn aşarda görşäýli. Men sana aňyrdan sowgadam getirdim. Bolýar. Bolýar, görüşýär. Uly gelýär. Oğlanlar, siz o yerde näçe wagt bolarsyň? Dogrudan meýlis. Bize näçe gün gerek bolar? Ay o sen alýan zadyňa bagly. Onsoň hem halipamyz ýaňa aýtdy, sungodyň aňyrsyna ýetme ýok.
Ýöne şu ajaýyp çölümüzi surata düşürmek üçin bize bir hepde gerek bolar. 2 hepde Owo. yarım aylap çölle yatıp durjakmy? Dagy näme? O ýerde yarım aylap bolandan gerek zadyňyzy alyp gaýsaňyz bolmazmy? Şunumy aýtsam, maňa da garaňky şol. Çöl meni şeýle özüne çekýär. Ýöne bilýäňä meýlis, men saňa oňa aýdypdyma. Oglanjyk kan bir sapar gidip gördüm. Ana şonda galan täsirem meni film düşürmäge höweslendirdi. Taw, gaýtam gyzykla, seret. Görmedik, öwrenmedik ýerini, görsüňi, öwrensiň almak. Ho, ine misal üçin öň gidip görmedik ýurtlaňa gidiýäňe näil gyzykly. Ana mende de şo duýgular bastan geçýäs bar. Mene bir gyýsa wurumly çeper filmi bileje surata düşräýelip maslahat etjekdim. Çeper film? Näme hakda? Ay, bir gyýyz duýgusy hakda. Bir gyýyz oglana aşyk bolýar. Ol öz duýgusyny oglana aýdyp bilenok. Bey. Tawus, sen şolar ýal duýguly hakda ýazaýdyňmy? Bir zady ýadymdan çykarmy? Men ssenarist. Maňa gyýyz duýgusy hasam garanky. Ýöne çöle gidip geleýin, onsoň maslahatlaşy berer. Dogrudan hem gelem soň maslahatlaşy berer. Bolýa-da. Gitseňiz ssenari meselesinde bir zat çyksa, jaň etsem, Arkayn jaňa diler, arkayn. Arkayn. Jaňlaşyp dururuz, gurruňy ýok. bolýa ulanlar. Size üstünlük arzu edýän. Rowşan, ertirdan bilen ýörejek bolsak men ýygnamaly zatlamkan, enjamlamkan. Sen näme goşuň ýygna artyň gidersiň, şoň çyn ýerge diýen ýöräli. Howa ýöräli. Ýörendim. Uy, Ýörüm. durun tek, hasiýatdan çykarypdym. Näme boldy? Näme boldy? Taus. Ine saňa sowgat getirdim. Uy, maňamy? Howa saňa. Koy men gowjadyny. Gelşämi? Howa gelşdi. Tawul taňyr ýalkasyn. Ýöredi sen şunu Gelşädi. Ananmy ýörälingmi? Ýöreliň onunla. Dogry geldikmi ka? Ağa ayağın yaşı olmalı. Ağa ayağı. Ağa ayağı. Öýüne ýok bolaýmasyn? Öyle şoňa meň de. Oğlum, ağa baylarda hiç kim yoktur şu vakt. Salamu aleyküm yaşlı. Ve aleykümselam. Ha, gelin bakalım oğlunlar. Salamu aleyküm. Ve aleyküm. Salamu aleyküm. Ve aleyküm. Sağ orgunçuluk budur oğlunlar. Şükür yaşlı. Allah. Yaşlı ağa ayağı öýünde ýok, nire aýtdyk? Ha, inim. Ağa bayağını da koşo yağlığa gidenler ol. Ýazlygy? Havva. Ya Allah. Bak yanınıza bir yerini koşardım ol oğlanlarım öyde yoktu. Dinle inim. Şu köşeden gönül gidersiniz ha. Owa. Obadan çıkarsınız. Ondan sağa soğularsınız. Sağa soğulup gönül kuma tarap gidiverin. Öňüňizden galkanlyň beýigi diýip bir depe çıkar. Owa. Şondan aşarsınız golü ana şo ýerde çopan goşlary bardyr. Şolaň haýsyndan sorasaňam salgy bererler. Ha, bolly yaşly. Sağ olun. Taňar Ol ýani. Öýe barıp çaý çaýlyň oğlanlar. Yo, sağ olun. Sağ olun. İňir qaralma He, habar. doğru oğlanlar. Yoluňyz ak bolsun. Sağmanca. Sağ olun Yasul. Sağ olun. Alaydı oğlum. Mahallana seretmen näme işläp berdin hawdy? Çomuçga diýen ata. Bey oğlum. Çomuç gördüň deňinden geçip bilen oğul. Hani men sana çomucun düýbüni näle arasalamalygyn öwredin. Derede oğlum. İlk köküneçenli taş toruğunu arasala vermeli. Soňam kökünün ýokary ýanyndan kedip alaýmaly. Ana şeýsen dogry bol oğlum.
Be, näil bollay bol? Filmde alp bolaydy goý diýen. Alp çıkar sağım, alet etme. Yine ağızık geçen olsa depiyan aşağı kenik. Integimi aşak alanlykda watmanır, onna watan bolsa hijem çykmady. Aýyn tek şundan çyksaňmydan melliden. Bolmasa traktora süýre däýerse ho. Nämen traktor şu çöl garlygyň içinde traktor näme işletin? Hanak bıratsan. Gel. Getir. Han bol bıratsan. Hadi bol şey bol hayrat et. Be, Şundan yürek küfek bir yerde uçmadın ka. Oglanlar, birden giýje şu taýda ýatmaly bolaýsa. Ay yatsak yatıvererse. Dım darsygyny hemme zat doňon ýalay. Doğurdanım. Çöl ägirday. Melis, bir gel ya. Bir gelýär, hani? hani? Esselamu aleyküm ağam. Waalaikumsalam gowma ulunlar. Assalamu alaykum ağam. Salamu aleyküm. Gowma adalyňyz. Ulaw atraýdyňyz mı? Waq şu inimal ziraat da bir alazyn tapallar. Ağam şullo bilen ağabaýagan goşuny barıp bolarmy? Bah, moňgulen ondan aňra marp bolýar. Hani göreliň muny? Ýylgynlary ýalňyşyrak goýupsyňyz da ulunlar. Han şu ýylgynlary tekeriň öňüne däl ýygyna goýalyň hani? Hadyr ağam. Ine. Al şunu. Ine şey içrak. İçrak goý. Ine. Ine. Ine boldy. Hanany ulaw kim sürýär? Men sürýän ağam. Han geçenno sen mün. Yok ağam. İňoňsy özüň alyp çykaýmasaň ürpükçäge de barynçy taparmy? Bah, şeýlemi? Owa. Han getiren barlak göreli. Bärde bir enzamyda madur. Aňryk geçirä ağam. He, bar. Han Röksün, çekil gara, çekil. Ulaw jana keni. Sağ ol ağam. Bolmasa kömekleşä ilitip. Bolur. Hani? Hani bir ýygy teliň. Han Röksün. Sen Bolya bolya. öňüň Hani? täy. Teliň oglanlar. Hani bir, iki, Atrak. hani ýene. Tuvalı, ana Ay, boldy. bolay döýdi. Innağım, depäde özüň çykarp beräýdi. Ine, kimden öwrenler ulaw sürmegi? Ay barynçy gerek de ho. Ine oğlanlar. Atyňy da ýola düşdi. Köp sağ olam. Muna oňardyňyz. Ýogsa da siz agabaýaň goşuna barýaňyz. Owa. Owa, owa. Bah, näme diýseňiz lan? Siz meňe ýyma düşberiň. Şu ýerden golaýjak ýol bar. Men size gün agabaýaň goşuny elteýin. Ağam sana bir iş bolup duran näler sen? Ya, siz deme. Oňa bir işi bolmy? Bollan ağam bir gayrat et. Ine oğlanlar goşa ýollyýan şu. Şu ýol mu? Owa. Şundan günüň isteňiz agabaýaň goşuna bararsyňyz. Bolýa, sağ ol ağam. Bolýa ta oğlum. Tagaman barın oğlanlar. Ata oňa seret bize üýt köşük ulaw gelýär. Ha, görýän oglum, görýän. Inem çalmar rasala koydum ka oglum. Erden Hatice süpürüştürüp ýördi. Mehman gelýärmi diýip sorasam aýtmadyk sıran bolýar. Bir onu da mihmanlaryň arasynda hele küşedada goň etmeýärler bolaýa oglum. Hele kuşa näme ýaty? Hele küşe diýdigim çalak çolak diýdigim da o.
Sen hem şu atağından kem tapacak bolup durdun ay. Sen bar, mahallana iyine kaytar, onun mıyıkmalarına salamlaşma gel, bolyami. Yöne gelingde ödün edepil jalp bargın. Ağa bayağın ağıttığını aylay deydiremen, bolyami. Bolya. Durani, met çomucuna malt git. Bolung daho. Bolung bahrak. Bolung. Bolung ho. Men Aşgabat'tan gelen mihmanlar bilen salamlaşmalı. Geçin, geç. Aylan. Geçin, geç. Aylan. Aylan. Ağabey, salamu aleyküm. Gelingem zağaman. Ava geldik. Assalamu alaykum. Yol yadat manırdı mı? Yok Yok ya yani. baba. Salamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Salamu Wa aleyküm. alaykum Sen assalam. şol qaqamın diýen ata gurbansın o, ha? Awa. Tuweleme ullu qanca ulan ekene. Oğul ol, jağa ol yat. Atasının baş kömökçüsün ne bi? Han atasının kömökçisi bolsa bize de bir kömek etsin. Ağa bayağı. Esen olsunuz size soğuk salam uğratdı. Ata urvancan kömökleşti şoları biz düşürəyeli. Ay olur el alada alıp vermek näme gerek? Esenigem şowur bolsa da. Ağa bayağı. Qaqama maydan rolin biz şu diplom işimiz üçün film çykmana geldik. Ay esen ağaydan bolsa bir zat bor. Näme kömek gerek bolsa aýdy berin. Bolya ağa bayağı. Yürüňän goşlaňydan Häzir. öýe gireliň. Durun gelnece. Özüm kömökleşeyin. Meýlis, Ho! goşlaňa ýör. Bolya häzir baryan. Odun getirensiz giyir verin. Bor, bolya ağa bayağı, bolya. Ýörüň oglanlar. Ine ata urvancan. Teret. Muğa teret açılya. Bolşuň näýlay? Näme dip ýörsiň? Näme dip durun men? Aýalyň jaýyna kurtap barýan ho. Ayo, ne ettin ay jaydır da. Näme tapadı o? Rawşan, o jayın içindäki enäni gördüň, iýge girip oturşuny. O gadim kuýdan gördüň burştaky. Näme ýene girjek diýäňmi? Dagy näme diýmän o? Ýörüýti soň çün geldige. Näme gök gümürler öýdýäňmi? Oğlanlar ornaşdyňyzmy? Ha ornaşdyk ağa bayağı. Men mirde çay jaşyp bereýin. Nemele ağa bayağı. So jaýda gadim kuýda bar eken. Son surata düşürsek bolarmy? Kuýda gözüňiz düşüp durap. Hawa. Ýönün ýerine gozgap bolmaz. Yo, so dron ýerini alar. İlkör dem diýiňiň dalsaň nädiýär? Çay paýga ýança bidem derrew alar. Ay boruňar bolsa, ýörüň Ha, ay. bolaýdy, ýörüksün. Neme Akmurat? Oh. Sen oturuver, biz häzir geleriz, bolýam? Bolya. Beýin ýaz. Oğlanlar şu kuýdan sugurat aljak diýär udasyny ýeňletsene. He bor. Oğlanlar geliberiň. Çal diýseň çalam uýup berer daýdaňyz. Ine bolla. Vay, durda oğlum, kıssama da. O nece men çıkayın? Yokluk oturuver. Öz oğlanlamı diyal çağılar. Armağda ene. Bar olun, gelin oğlanlar. Salamu aleyküm ene. Elik salam, geç olayım. Meýlis. Daýgan ýerşin alyp kuýdana mal jemlersiň da. Bolýarmy? Mende Bor, arkaýyn mon. Ata urwanjan. Han sen maňa kömek et, al şuny. Eneňe tut. Ruşunjan eýýän bolaýdyňyzmy? Yok yok ağa bayağı meýlis alyp otur aňyrda men. Ay, borla. Yok. Boş oturmayın, nip güýmeneýin. Yok yok ene. Egir verin. He, şeyle mi? Dowam ediverin ene. Kuýdaňyz hem gadim öýdýän. Kadimliğine katı kadimdir. Torwan sen aňryp geç. Bu maňa ejim pagyrdan galanda atda. Ene, son täzen aýdaýyn, alaýynna. Oy, şeyle mi? Bu küýde ejemi de enemden galypdyr. Hawa ejem şey diýerdi. Hiri tapçı ulansaň durda. Size de adar ýamanyny berdi öýdýän ene. Oy, yok oğlum. Hey, bu da atlanan mır adar bomi. Ya, bismillah.
Men ýöräýin ýaşuly. Ay boronno, sagaman var. Esene de salam aýdy oglum. Esselamu aleyküm Aleykümselam. Ata Gurbanjan mihmanlar gelen ya Allah. Hawa kaka, eýem enemem sura tallyk. Tuğuleme, Tuğra'da sürmen maňa da öwredipdiňiz Ay, maňa da kömek etdi. Berekella. Han siz arkayn bary berin. Mene meňarşyn çalmara goýun bar. Bolya. Mihmanlara kömekleşdiň bar oglum. Hawa ta kömekleşdim. Ay tuğuleme, berekella. Salamu aleyküm. Ha, geldim Mihmanlar oglum. gelen ya Allah. Esselamu aleyküm. Aleykümselam. Sağlyk bilen. Kaka, bular gele gelmeli işlep başlaýardylar. Ay tuğuleme bular gallaw. Otur diýseň oturynak. Kaka. Şu şaryň sürsü bilen biziň sürýimiz goşulşypdyr. Men derre aýl saýladyk geleýin. Bor oglum. Oglanlar, siz arkaýyn oturun. Men häzir şaryň goşuny bardygym geldigimdir. Ata Gurbanjan, o goşa sadagyň düýbüne ogla goýup gaýtdym. Enesem ýanyna. Baryp şonu alyp gaýdy oglum. Bolya kaka. Hallagy, bizim istek bolar Ata Gurban bilen. Oglanlar, Görüň da arkaň oturun. Onu Ata Gurbanjanyň öýüne gidip getir. Çaýsy üçüp bolnuň deň oglanlar. Çay suw soň çer sagy baýa. Biz ýürüp soň üçin geldik. Bor oglum gördüňiz oglum. Ata Gurbanjan bar Hem kömek. Akmurad ugradur. Ay bor onno. Ýörüň onno. Nesip bolsa filmde da gow boljak, meňde. Dogry ýöne, jary ýerşiňe bir hilrak boldy. Näme bir kili? Ağa ýagydy. Göwünni size äser etdi. Rowşan men o taýda genneje kömek etjek boldymy? Hay bilmedim de. Çuwatym, çuwatym, çapatym, çuwatym, çapatym, çuwatym. Ene, atym gördüňmi? Hay berekella oğlum. Han sen Rowşan ağaň dagy bilen gitmediňmi? Men akşam ýatyrkam gidipdirler aýalar. Wahy şeýle masal. Hatice, atyma näme atdakaýyn? Meleguş takay. Taptım, meleguş, çuwatym, çu. Enefi, alın çay için. Hatice, gelnejenlere näme jogap berelgidim? Olar inni gyssaýalar. Howology, biziňkiler gatnady bildiňiz. Bahan edere zat ýoga. Beýtip durmadagy. Gyýdym. Sen bir zat diýmejek bolsaň habarlaryny alaýaly. Hana ağaňam belli bir zat aýdyň dikitdi. Enesi, sesin çıkarmasa radylyk berdigidir de. Yine tur gitti. Ya yadılan nemke. Yoğum diyen oğa enesi. Şuna basyan, alıp basya. Bu taýda görünýär. Düşündiňmi? Hanime, ho taýda sada galany? Hani, haýsyny basyan? Tuweleme. Hani, getirini, alan zatlan göreli. Oturany. Eneseret. Şuna basyan, görköz basya. Şumi? Hawa bol bas. Ana görýärmi? Ay Rowşan saňa batyr diýäwini gorkaw meňdeýäň. Yok, mena gorkak däl. Onu näme şunu ana eliň titrepdir. Ata Gurbanjan gorkawa bolmalylar. Onu äder barlak göräýär. Ana Ata Gurbanjan her baýa minjekmi? Minjek. Çopany çörek ekjekmi? Ekjek. Birden öňden alyja mulyja möjek çyksa. Gorçak ämi? Ya. Ana gorkdyňa gorkamak diýen. Gorkmadım. Oýnuň alay, gorkdyňa. Tuğuleme oglanlar size biziň çölümizde çalta urunçdyňyz. Ata Gurban artist eken ağa baýagy. Beýtme görýän ok bizaň çopan etjekdir. Ay ýok, görersiňiz. Bu çopançylyk etmez. Ana Rowşanym şuňa çalmar diýerler. Ağa baýagy. Şu çalmaryň çatmadan näme tapady wa? Rowşan golaýrak düş. Satma diýilen maňa urdat diýäňmi? Ýok, arkaýyn aýdy beriň ağa baýagy. Ay oglum, çatma diýilen kuşuň hurtga ýal urdatdyr. Onu üstlendik çöpden aýlasaň çatma wor turup ber. Muň welin öz bolşly bir guruluşy bardyr. Muň sünnen sözüne dikip çeýdip dikligini örüp çykmaly. Onsoň oňdaşyndan
Sadak sen keselini örüp çıkmalı. Muңdaşyndan sadaklar pıtıramadı ali, yine de sözün nikiliye. Ağa bayağı. Yok orkuyup näme gerek? Yüp ol şol taşından söylen sözler yıkılmalık için hemmesini berk saklamak için yokortundan çektirilip daňalyp koyulýar. Şoň üçin muňa egme diýilen halatlaram bar. Ine bir keseligine wasylan sadaklar bolsa, kışın gün sırap duran gardan, ýagşdan gorap taklýar. Yellik günleri muňdaşyna keçe ýa-da bir çadrayla biläýseňe sırap duran çägeden gorýar. Dogry. Şeýle däme Torwanjan? Owata. Men ýalgyşsam düzede görün ho. Men sen mar diýip arkyny urlap durandyryn. Çalmaryň üçin düzet goýduňmy? Düzetdim. Berekella oğlum. Yürüň onu içine de girip görelýin. Yürüň. Girňän oglanlar. Awa mümkin bolsa birinji giräýin. Geçiyor oğlum. Tör mihmanykydyr, gir oğlum. Yerleşiverin. Akşam çigregi düştü. Han şular eginiň var. Aha, sağ ol awa. Al oğlum selam. Getir. Ha, kitap mı? Qyýdym bile Atorwanjan okuyan Roni. Uşun. Bilýän ustak nämetini? Näme? Oşguy. Ana, Qur'anadar Sahyryň kitabym çykdy. Yoklay, biz şölalarlyk geldiga bäri. Sen oku, halamasan aýra-aýyr. Ýadygarlyk bolar. O, tüňçe, çalmar, tüýz, goşgyň gerek geri. Hani, başla. Biz Atorwanlan sen surat alar. Häzir. Şuna Ferit. Senin adımda. Dünýäň bar derýasy senin adımda. Iňrigi, şapagy, ýagşy gary. Meniň ihlas eden zatlarymyň bary senin adımda, senin adımda. Yüzünü öpenim, tohum sepenim. Bu dünýede ýitirenim, tapanym, topragym, gam bolsam senin adımda. Sen bolmasaň, oňat bardy dogmanym. Sen bolonsoň, bugün dünýä sygmanym. Tylla garynysy edip ýygnanym. Namysym, mertebem senin adymda. Senin pek adymda görkü bu dünýäň. Alayım sarsmasın örkü bu dünýäň. Dünýäniň mukaddes ähli zadyny jemläňden soň sen ajaýyp adyny bir ulluqan wasal, ulu anam dek. Doğa kimi gaýtalayan hergedek. Ene, doğa kimi nämen gaýtalayan nedi? Toprağım, çägem, gomum, yurdum diýdi oğlum. Töweleme rowşenam akylly oglan. Goşgynam diýsen gokyan eken. Ene, bollo, on toğu goýmaly. Ýöne gaýtalap görmelýän zat ýok. Waýy, oň ýal bolsa barda goýawary. Be, men şol oglum edberçe boljak gyz. Meýlis. Ho, Bärik gel. şu tarapdan gelýän ýaly. Hawa alaňy aňyrsyndan gelýän ýaly. Ýör göreli. Bir hili gelişiksiz ämay. Barsaň agwaýaň gyzyr da ho. Mümkin gelnidir. Ay gyzy bolsa da Atorwan ýanydyr. Ýör göreli, ýör belki filme düşürer. Gitmäliydim ho. Bir hili wallahi be. Ýöne gopyzy gowçalýan eken.
Surata düşürüp bolsa gowwardy. Ýöne közler öýtmedim-de. Ay bolýa. Ruşen! Gelle beri. Baryan. Gel beri seni çıkma. Bar oğlum geçin sağıp bolun bolsalar enege kömek et. Derro süre kosunlar. Bolya kaka. Getir, Ece, getir onu men tutoyun, getir. Atogurwan, sen geç tutuşun bir surat alayeli. Rövşen ağa, surat meyli sağa alyara. Sen koksu gelle maňa kömek et. Olmasa Hatice geç tutmağa kömekleşay bolyamy. Bar. Baran begem geçi tutuşun alayın. Bolly senim o. Tutta, Ruşen korkup durmadı, tutta. Men almaň başga tapam okma. Hadi. Ey. Rövşen ağa, berden aýlan tutsana. Yür. Maskar ettin ay. Hatice, bolunmarsaň bärik gel gay. Çigiňe kömek edey. Goý bereyim. Seret Ruşen. Owadan şekiller bolýa. Muň üçin many bilenim doldurup bolaýsa. Be. Seret häzir şu jaga diýerine. O şekil bolup durýa. Neil Fäder men gelýän. Bolýa. Aylan, olun. Çölün içinde özüňde gerek zatlar alýasyň. Alýasy. Çöl beýle owadan röýtmeýädim mene. Ay çölün baýlagy kändirnim. Ağa bayağı. Şu ağoy barada bize bir gurrun vereň-de. Uy dogurdan mağa bayağı. Size aýdyp berseňiz, menem siz suraty düşürsem ha? Men häzir. Aha. Qadimden tutduğunda oğlanlar. Ağa bayağı aýdyp beriň. Ağoy barada gurrun bersemin bizim ata-babalarymyzdan gelýän zat bu. Bu ağoyun şekli sagat görünüşine edilen sebäbi wagt anladı ya. Ene bir 4 kanatlı. Bu 4 passa anladı ya. Ene görýäňizmi? Şu üstündäki dikili ağaçlar var. Olara uq diýilýär. Uqlar tüýlük bile kanaty beripdir. Ana şu uqlar 60 sany bolýar. Näme üçin 60 bolýar ağa bayağı? Sebäbi ol wagt anladı ya. 60 minut 60 sekund. Şunnuňyzmy? Hani olanlar bir
Daydıňyzyň gowurdok süýjüdir. Gowurdokdan iyi oturuň oglanlar. Bar ağa ayağa. Biz iyer otuyoruz. Siz gurrun verseňiz bolýar. Ene oglanlar. Görseňiz edil tüýnüň aşagyny ojak durandyr. Oňam öz bolşlar sebäbi bar. Şundan tüssek gön ýokaryk çykyp gitmek üçin. Ýylsa öýüň içine erýär. Tüssesi bolsa gön tüýlükden ýokaryk çykyp gidýär. Ağa bayağı näme üçin ileri tarapdan gurulýar gapy? Sebäbi şemal ýüksünde gaýrady löwsýär. Şoň üçin kapydan şemal urup durmady ýaly, kapy ilerden gurulýar. Ay muň tilsimiken. Ene howaňyz suwlary bar. Hawa? Öýüň daşyny aýlanyp keçäni iki garşy ýokaryk çermep gur ýanyna görmeli. Ana onsoň kölege düşýän ýerine suwlarsyň weli. Salkyn şemal saglar durur. Beýbe. Ana soň görýäňizmi? Ol tüýlügi ýapylýan keçe serpik diýilýär. Onun ha ýağış ýağmur ýagan wagty onu çekip ýapýarlar. Ana soň şuňaly ýağansy wagty onu serpip açýarlar. Ödem şu işik tarapyna açýarlar. Onsoň günüň şöhlesi şu tarapdan çerik düşýär. Ana onsoň kölege aser edip adamlar wagty bilipdirler. Erte namaz, öýle namaz, ikindi namaz, goşluk wagty hemmerini çeýdip kölege bile bilipdirler. Ana görýäňizmi? Aňaryňyzda 50 dokolan anha her ýyl kilimler bardyr, torbalar bardyr. Anha siz öz öýleňizde mebiller goýýaňyz da. Hawa. Ana şolaram agoýuň mebiller de. Birinde gap-gaç goýulsa, beýlekini egneş goýular. Şu sizin oturan ýeriňizde tör diýilýär. Ol mehman ýeri. Ine men çep gaptalym bar. Bu gap we ur ýeri. Sebäbi şu asıl oturan torbalar görýäňizmi? Ana şolar aýal ewtada maksusatlar şuň içinde. Çäýnek, käse, süýjü, köke, atym çaý. Onsoň mojoň ýanyna. Häzirki döwürde näme bir Türkmeniň bir bedegi toýda, tomoşada ýaşullar bilen üýjüp oduň masynyna mesaý gurrun edip çaýlaşyp oturmak toýuň bir gelçigi. Anhamada ama bizim hormatly prezidentimiz medeni mirasymyzy ünsürýär. Şular ösdürmeli ýa şular dikeltmeli ýa. Ýylmydam mirasa sarpa goýmak, watany özgörtmek illa ağa bayağı. Ana şoň üçin biz şu işe ýapyşdyk da. Berekella. İşiňiz rowaj aldyn. Oglanlar giýje däwr çene bardy. Sizem ýadak gelen adamsyňyz. Ýatyp bir diýinçiňiz alyň. Atorwanjan, sen meň bilen gitjekmi, bular bilen galjakmy? Ay ata, şu günlükçe şular bilen ýataýynna. Bor oglum. Sen onu berde galay. Bolýarmy? Bor ata. Röksün. Ha? Eşteýän motaýda bir zada bar. Dinle. Eşteýän. Eşteýän? Aýo, eşteýän bolsaň bar çykda gör da sen rejissor ha. Feýat dolun gitdi ýa ha. Hani men telefon var. Möjek bolsun, näme diýseň, möjek sürüksün. Möjek bolsa itler ýürmeli ha. Aýo, itlerim ýürüp gaçandyr da. Ağa bayağı. Araşa görüp koy. Var şey. Karagol. Näme biz gorkup berdiň ha? Çapana çerek akıtjekmi? Ağa bayağı. Oýnyň käne, ýören biz bilen ýatardyň. Gel ani, gel. Oglum, bu kakaň dagam turdymy?
Aytıronnurlarla ata. Ata, Rewşen ağa goşgyn şeýle bir gowy koýa. Goşgy, ne bilýän? Yatyk galdyň oglum. Enem gowy diýdi. Beşgede gaýtalak gördüler. Bar oglum, sen gitdi köşek çekiş. Mihmanlara düýüs ýüdün bereli. Bar ata. Bar oglum. Entegem ýatyrdyňmy? Biri ýamyordy ho adamlar. Şeýle bir dünýäni ülmän ýatypdyryn. Turasym melen ok. Dünýädan soň da ho. Dogurdanam eýýäm gün nogaýpdyray. Turaw ýör aýagy çalmardy, ot ýakypdyr, bize garaşyp oturun. Boldy, turdum. Rewşen, sen elin kameraly nirden gelýäň? Dangdan günüň doguşyny aldym, soňam düýüs agşylaryny aldym. Ne etdiň ay? Menem tuzuraýmyly keriňde o. Ay turdymagy dözmedim de. Yer bolýar, ýör onda. Salamu aleykum ağa bayağı. Wa aleykum esselam. Sağa many ördüňmi oglum? Salamu aleykum ağa bayağı. Wa aleykum esselam. Gelin geçin bakaly. Näer gowdyn jal bildiňizmi? Hawa, şeýle rahat ýatypdyr. Ay mene ağa bayağı şeýle bir ýatypdyryn. Başym ýastykdan galdyrasym gelmedi. Ay çölüň bir wada şey dämedi bar da oglum. Ata, ine getirdim. Ha, Torwanjan. Ha, berekellah. Otur oglum. Ha, Garagol. Geldiňmi? Şu käseleri zot berik. Näme bu garagollyk etdimi? Ataň aýdaýynmy? Agşam bu garagol möjek bolup bizi ýatyrmada. Al oğlum. Bana Torwanjanyň oýuny kändir. Senin gelenine hedil etti köşek. Ağa bayağı. Düýäň süýdüni aja düşdüň, immunitetiňi kesele garşy durumlulugyny güýçlendirýär diýär internetde. Ay şu internetiňizden bilmeýän zat ýok. Köşek ýumurtga çirýändirler. Näme enesiniň süýdi tonokmyka? Ýok, ýumurtga çirip dursaň sakırt galamadak bolýar. Ata babalarymyz şey dipdirler. Bizem şey diýär. Galanım şu internet diýeniňden sorak görämeden. Meýil san şu gözürlüğü alsana. Rewşen ağa, Meýlit ağa. Däde kömelek we surat alsaňyz. Näme çağırýam? Alsınlar da suraty. Hani göreli. Bunu hökman almaly. Hatice bıçak verdi. Bıçak näme diýäňiz? Kömelek kesip almasaň bolmaýar Rewşen ağa. Kökü ýerde galmaly. Şonda ýene täze kömelek çykýar. Men diňe ýüz jagadyň adýan Rewşen ağa. Görýäňmi? Berekella. Senne köp sade uğranaymaly. Meýlit alýanmy? Alyan ata Urwanjan, sen arkaýyn kesiber. Ata Urwan, berde de var bir kömelek. Baryan, şunu alıp bolaly häzir. Getir göreýin hani. Ýörünni onam göreli. Rewşen ağa, me kömelek sakla. Bıçağı ver. Ata Gurban. Bu duran goýumy? O, Rewşen ağa. İçinde su barmyka? Su bar. Öň atam goýunlar şu goýda su goýak eken. Soň howuz gurunnyk. Görelimi? Yer. Goýa şoňa ken, görelimi? Göräý. Meýil, alýanmy? Alyan.
Uy. Şoňa kena suw eten oga. Suw çekilipdir Rewşen ağa, ýüpü gysga, ýüp alyp geleyinmi? Şoň üçin goşagdy oturmasan ata gurban. Ay, uzak bolsa da ılgap gidip gelerin. Yok, gerek değil ata gurbanjan. Rewşen ağa, howuzak suw mundan süýji, hak suwy. Ýören şondan çäýeli. Ýer. Uy, ýoksa da meýlis. Ata gurbanjanyň goşgysyny dinläp gördüňmi? Ýok, o näil goşgay? Hatice üretmeyecek hakta. Hananny dinläli. Meyli sağa tayar dele. Bolhow artistimiz garaşdyrmasana. Bolly, biz taýar. Gördüň avar gozy, etini de sünkün gazy. Nämetjekdiň buruç bilen duzy, ey vay gözüm, alayta da çep gözüm. Gördüň avar at, etini de ýanyna yat. Näme gerekdi hat? Ey vay gözüm, alayta da çep gözüm. Nähili goýadymmy? Gowolmadmy, berekella. Sen çynnyň basyrlygy ýatan artist ekeniňe. Munça kömelek tapyp berdiň, goşga aýdyp berdiň. Menem saňa bir sowga çyk bereýin-nä. Hey, goýdygyny. Meh. Kömelek Hatice tapda. Onu bu sowgada Hatice beräý bolýarmy? Saňa da meh, saňa da muny bereýin. Bu zat näme? Ferhat. Demir gady görkezýä. He, bilýän kompost. Berekella, bilýän ekeniňe. Ata Urwanjan, han ýöräli. Ýer. Ha, salam Tawus. Gomy ýagdaýlaň Tawus? Gowy. Sagaman bardyňmy? Hawa, bu ýerniň tabiaty şeýle gözel eken. Görseň haýran galarsyň. Çopanam gowy ýaşul eken. Adabyňa da degen bolsa bolýa. Men şat. Gitdiňiz bol. Ýüregim usup jaň edeydim. Tawus sesiň bir hil çykýaly. Ay hiçli. Daňdan düýe sagyşlaryny aldyk, köşejiklerini aldyk. Düýe sagar ýaly ýalgydy Mahmut aýdy. Hawa, çopanyň gelini gyýdy bar eken, şolar sagya. Çopanyň gyýdan ma diýsen. Agtyzyga ma ata gurban diýip. Giýje gorkudyp ýüregimizi ýardy. Nemele Rewşen? Aýdy ber, Tawus dinleýän. Wagtyň almaýyn. Soň. Wagtym bar Tawus, arkaýyn aýdy ber. Ay ýok. Soň. Bor Tawus, isläm atyň jaňa daý. Sag bol. Tawus bir da diýjek boldy. Süýgümi duýmasa näme diýinmi? Duýguýyňy näme edip bildirjek? Süýgüň ahmasalar gyýyn maşgala näme edip aýtsyn? Bolajygym ýer. Hatice bolýala oturaýda. Ýok, ýer diýen. Goşyňy malaýylla. Ýok, okajak däl ýören. Hatice oturaýsana. Bir alyp ýatdyň da togurban bolýa bol çatyrak kakym görmänki. A togurban bol çatyrak. Bolýa häzir. Hatice dik durýar gaýda. Hatice. Bir. Sene kabira çolup gidipsiň oglan. Bol başladyk. Kuşlar bilen söhbetdaşdym. Men bakylyk barada. Ine şu ullakan we men hemem şu asman arada. Dostlarıma sarpa koydum. El yetmez gıyırları söydüm. Baş yalanaç gezdim garda. Ine şu ullakan ve men hemem şu asman arada. Yok, gıykulap, delle, ağlap, geçeninle ciger dağlap. Düşündüm men durnaları öz könglimem ahıdardı. Ine şu ullakan ve men hemem şu asman arada. Yöne ulurak olalım. Uludan telim alalım. Fedaşlık ne barada. Çünkü kiçi bolmak güne. Ine şu ullakan ve men hemem şu asman arada. Ey men kompusum atama hurkunmelime. Bah. Goşgyna ütköşü goýan eken. Dost, men näme etjegimi bilemok. Bilýän gelşiksizliginem, aýypdygyny.
Ýöne ýüregime buyurup bilemok. Aklımdan hiç Hatice çıkanak. Hatice ýalygydy, ýurt sökseňem tapmazmy kaň diýen. Oňa öýlenjek pähliwan ýigdim gowaglan niýeler. Bagtlar bolsun. Gam çekme dost, bir alas tapylar, ýör gowsy çalçely. Hatice, Ruşanaň maňa beren sowgady nerede? Soň elä sene şu wagt şonçadam ýetişem zoga. Qakamda gelýär häzir. Özüm alarynay. Şu taýda dämi? Seret döküşdiräými? Bolýa. Çaltyragal ejen bolaymesin. Yetişýärmi gyz? Owa gelmedi. Vay, Atogurwanjan. Onuň näme oglum? Senki dälle ýeje Hatice kimidinki? Bolýar oglum. Sizinki şu. Ýöne näme digini bir görkede? Ýok, onuň däl, o eýlek ýylpylawjak zadyň bara. He, getir oglum, şunyň görey. Vay tuwelem. Maň owadanja en haýjadygyny. Kim berdi oğulcugum meni? Bu en ayca owadanja dady kim berdi? Röwşen ağam berdimi? Haçan berdi oğlum? Kömelek ýygmagy demizdi. Ile onu aýtman ýörsiňizler. Sizden her hildada garaşylçy. Näme boldy gyz? Barmaň kesdiňmi? Wah hey. Hani ber barmaňy? Näme boldy? Barmaňy da kesberdiňle gyz? Näde gedenmi bilmänder. Musabir tarama gyz. Şoluglanlar gelel ber näme goýanyň bilen ok. Näme men görüp oturýarmyn? Soňra darşyp berşip. Gidinkileri de şoluglan tebäpli göwüne ýendelsin. Ýürejiňi bilip oturanlar. Belleje, näme men çykarjak bolup jany diýene men ejemede, qaqymada, Fidede ağamada kömegim degip dura. Bir de haçan-haçan kömek etjeksin. Sen bolmasaň özümde oňarman oturuverer söýdýän. Toylarda göreşip beren çınar ýaly ýigit waka. Maň iňe tapaýmaly şoluglanny bolup ýörşüni. Gelneje näme etdim men? Näme bolşum manen? Bolşun bolmasa sowga diýbererlermi? Men näme etdim diýen bolup men tanyrjak bolýarmy? Röwşen, näme dost keypiň ýokla? Leyli Mecnun Nissani, gaty täfin Nissan. Bilýärmi? Mecnun Leyliň adyny, çägäň ýüzüne ýazar eken. Şemal bolsa öçürýär. Ol ýene ýazýar. Ýene şemal pozýar. Ýene ýazýar. Şeý dip uzak günni alaňlyň depesine geçirer eken. Daşyna jerenler üýşer gider eken. Çägän syňnasam şo ýadyma düşýär. Gaýdasym gelýär. Näme bu çägeler seni mezun edip barýarmy? Ene bir aýlap bolsamam gaýtsak diýjekler. Men ýadadym. Nämeden ýadadym? Şu çöl adam ýadatjakmy? Bolmasa özüm urlaşyp beräýin. Kim bilen? Näme urlaşyp berjeksen? Hatice bilen. Aklyňdan adaşdyňmy? Dost men çynym, eger gurlaşdyýsaň men... Bilýäň sen, onu ýaşy Murat Pählewany berjekler. Ay, ol oglana Hatice ömrüm göwneme ýa. Näme bilýäň? O gowaglandyr. Ýöne Haticeň deňi däl. Näme üçin? Gumly, Pählewan, edepli, salihatly, başga näme gerek? Gepem şonnada. Oňa Pählewan näle? Inçeden duýgur, Sahirpsint oglan taýmy kadiýan. Göwnüňedir. On soňam ağa bayağı bizi öz ogly ýaly görýär. Men saňa ağa bayagan gyzynyň göwnüne degdiýem oga. Bagşla. Men ýalňyşdym. Men äçen atyp oturandan gönü baryp gürleşeniň gowmy kadiýan. Diliňden satdy sen.
Hatice duran bir edebe. Bir ýannaky bilen 50 ýyl dawalaşsa, saçyna agyrdy. Ýöne Gurbanazar ediýdiň aýaly aýdypdyra. Biz bary ýok 10 ýyl ýaşaşdyk. Men onu dolusy nawam ýetişmedim. Ýöne sol 10 ýyl biriniň 50 ýylyna çalysmarnyp. Gurbanazar şahir belki muradyna yetmedik söýgü, yeten söýgüden kämildir, kämilem diýe. Hey. Onsoň Gurbanazar ediýär. Ähli duşun hem duşmadyk aqwallaň dünýäsidir biziň ümmülmez dünýä diýe. Ona el sen aqwalyň duşmanmys. Biz nire çöl ýerler nire. Biziň aqwalymyzdan bizi şu ýerlere getiren. Bilseň sen aqwalyň synagdan geçirip oturan bolsa bildiňmi? Men wyjdanym satanok. Wyjdanym diýip Hatijaň ýüregine dugun goýan bolsaň näme? Sen oňa ýagşylyk edip ýüze urýan. Kim bilýär? Şeýdibem sen onu bütün ömrüne aglap geçmeli dersin. Bilmedim dost. Çynym aýdýan, dilim aýlananok. Onsoňam agasy hally düýşümde utananokmy diýdi. Beh dost. Düýüşdüýdiň, ýene diýdiň. Ýöne gönü gelen keýiň iki gözünden başga aýby ýok diýe. Şonu ýatdan çykarma. Hey, ölmeseň her zat eşdiljek hally. Näme diýjek bolýar? Uyan. Aklımdan adaşıptır. Pilyalı pelwan yigde göğnemen. Inni hol şekerli susuz galan selnyali çöpecan bitde göğün verip ýör. Adam diline gurulesene. Hatice Rövşen diýilýänip, yanıp köýüp ýör diýen. Kim diýdi onu sana? Uy, diýmek gerekmi? Giýjaň ýaryna çenli. Olaň şol surat alýan zadyny elinden düşürmän. Şoň goşa koýşuny gaýta-gaýta diňleýär. Goşga koýşuna menem gowy Bar şomy? Şowomy? In haseret? Alyne, uyaňa berilen sowgat. Tükada biderek balygy gurrunlygy. Ertire bir tagaman çykaýyn. Etjegim bilýänle. Näme etjek? Sowgadan alyp maňlaýyna gelmek gaýtjak. Hay sene däldiremedik bolsaň meri. Alo. Salam, Tawus gomy? Salam Rövşen. Men sana päskel beremok gerek. Yok, ödüm. Näetdiň? Senariýany ýazdyňmy? Geçen geregem jaňa deňde soramandyryn. Ay. Senariýa 50 ýaly Rövşen. Ha, näme boldy? Ay. Hiçle. Saglyk däme ödi? Hawa, saglyk. Bizeminni işlemede azal diýä söze. Tawus sen geçen geregem bir zada diýjek gollun öleýin ýa senariýany molum halamadymmy? Yok. Rövşen. Bize gudatçylyga gelýärler. Gutlayan. Kimler? Men onu tanaýanmy? Hawa, merdanlar. Merdan. Ýyllaşmyz merdanmy? Hawa. Merdan goýulana. Gutlayan. Bagtly bolun. Bolýar Rövşen. Sağ ol. Men sen toýmuza çagyrýan. Hatice, sen näme üçin aglaýan? Kim sen göwnüňe degdi?
Yok Cigimcan ýöne. Onda näme ağlayan? Yok, birden ýöne gözüm ýaşaraýdy. Enemmi, ejemmi? Barmaň agyrýarmy? Yok Cigimcan. Hiç kim iştat diýmese meni ağlamak, senem ağlamada. Bara Torbancan. Ol bilýärmi? Röwşen ağa görse ağlak diýerdi. Bilýärmi Röwşen agam, senem, menem, hemmämizden gowurýa. Sen onu nerden bilýän? Bilýän, o senden utanýar. Bilýärmi? Gel Aşgabatda gidip ertekler dünýäsine özüňe gitjek diýdiňa. Röwşen ağa da ynha Aşgabatda gezdirer. Men oňla gürleşerin. Hatice sen ýene de ağlaýaňa. Yok Cigimcan goýdy meni. Ýoksa da sen berden nämişleň, hany geçilen. Menmi? Men saňa ağlama diýen. Bor Cigimcan, men çyndanam ağlam. Onda gel bu kullem oýnaly. Ata Orbancan, men bu kullem oýnasym gelen oga Cigimcan. Ýör goýsa geçilen ýanyna gidelim. Geçilen giden bolaýmasyn? Ýör. Qıyı, ayoğlu. Salamu aleyküm. Alik salam. Men şunu getirdim. Men onu ata gurbana beripdim. Biz bir qumdul olan. Kän bir gürlemäne moňaryp baramdyk. Nemeli? Sen gowuglan. Düşbi. Okulu bolan soň aýdaýjak bolýan. Öňem aýdypdyma? Hatijan jigim aljak bolýasy. Hatija dokunlygy. Şäherde 5 günem ýerlemez. Özüňden çen tutay. Şu taýda ýyllap ýaşamaly bolsaň etmersiňe. Wah gelneçe. Men Hatija hiç zat diýmedim. Bilýän. Sen edepli çağa. Ýöne men saňa ýagdaý aýtjak bolýan. Her kimin deňi bardyr, duşy bardyr. Şäherde saňa münasip şäher gyzlar kelmiri. Akyllyja bolay bolýan. Bu sowgadyňam şolaň birnejik beräý. Aýdýana gelneçe Hatijaň adynym tutamak men. Bolýa. Ýöne bu zatlar atasyna ýetäýse has gelişiksiz bor. Almunyňam. Kimler? Kakamyle meyli sağı. Bize kömelek ýoksun diýdiler. Onna nire edeli? Uyuň töwereginde köp. Şo takida elonna. Yer onna baral hani? Röwşen ağa kimi dostmy? Dağı näme? Sen men ýaşazyk çoponnasmy? Onna bir zat diýsem edermiň. Sen Aşgabatda gidesin elem. Onda näme? Hatijany öýkületmäý. Hatijany öýkületmäýdi. Men jan ýal dostum. Hatijan men öýkületem oga. Onda näme üçin aglaýa? Haçan? Dün geç tawmagy demizden soň. Bolýa diýmediňa? Bolýa. Saňa goşa öwredýinmi? Özüm diňe Hatija aýdyp bermeli. Näme üçin diňe Hatija? Özüň Hatijany öýkületme diýdiňa.
Ay bolýa, öwretmäýin. Durda näme gyssanýaň? Öwretde. Diňe gatyjy aýdyp berjeňe söz berme. Söz berýän. Kämil bolup, aklym ýetdi bir zada. Kämil bolup aklym ýetdi bir zada. Mudam köngül arzuwuna ýetme ýok. Mudam köngül arzuwuna ýetme ýok. Bir gezek söýmek bar ýagty dünýäde. Bir gezek söýmek bar ýagty dünýäde. Ýaşamagam iki gezek berilen ok. Ýaşamagam iki gezek berilen ok. Ene şeýle. Ýörünni kömelek gözläýilmi? Ýör. Ha, bilýärmi? İkimiz bir ýerden gözläp ýörmäli. Sen o taýdan gözle, men guýun ýandan gözläýin. Ýöne bu gezek men birinji tapar. Bolýarmy? Bolýar, göräýär. Ene meylissan, şu görýäniňe haklyk diýilýär. Hallagy, mun bir getirip bär guýýamy? Ýok meylissan, şu görýän takyrlygyň bara. Hawa? Ýağışyň, ýağmyryň ýağmagy bilen, ene şu joýa bilen ak gelip şu taýda ýygnan ýa. Bollum meylissan. Bolly hallagy häzir bir min. Meylis, bolan bordan gidelim. Hakymda garaşyp oturanlar. Oglanlaram kömelek tapanlarlar. Öňem aýdypdyma. Hatyjan jigimanjak bolýardy. Her kimiň diňi bardyr, duşy bardyr. Şäherde taňynakyp şäher gyýlar kämli. Akyllyja bolay bolýar. Bu tawgadyňam şolum birine çyk berek. Ýöne bulatla, atasyna ýetäýär, atasyna gelişip durur. Ruşan ağa, kömelek tapdym. Ruşan ağa, oýun etmeýdi, gözüň açaýdy. Ruşan ağa, gözüň açaý, oýun etmeýdi. Näme diýen? Ruşan ağa guýun ýanyna çaşypdyr. Ellece, vay bu çağa näme boldyka? Ece bir zat edäýdi, Ruşan agam gözüni açan ol. Ata Gurban, alga kakan çağır. Men goşdan suwap gaýdaýyn. Ahy guýda näde barlansy? Ellece, gözüni açan ağa. Aç oğlan gözünü. Ruşan. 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 Ayrani. O şekilde yedi. Çek. Hani yoş bilen. Ali, näme boldymy? Bilmedim. Buyun ýanyna özünden gidip dur. Hani görüň hani. Buyun ýanyna diýdiňmi? Hawa kaka. Bir
zat Sarımsak bile portoğunu da getirin. Gülür olur mu? Çaltıra. Atası özün bir zat ede vori. Aytdım ha, ennam ot gel, gülürüp dur muni. Al kaka. Getir. Ece, ene, gözün açar mı ka? Açar bala. Gözün aç, Ravşan. Doğrulan bar oğlum. Bar Hatice'm yani. Bar. Ravşan. Häzir sarımsak bile okolat bolýn. Derre gözü geler. Ravşan. Hani Ravşancan, inim. Hay berekella. Özüňe geldiňmi? Bah, yüreğe yardım ay. Ravşancan, oğum oğlum. Gow ayağı. Ağı ayağı. Olmasa hastahanaya gideyeli. Yok la, hastane gerek gel. Şükürünü kovuyor Allah. Tuvaleme özüne gelle. Hani giyinrek durun. Avansıp durmana. Melçam sen yanı ol, men häzir gelýär. Bor. Tas yüreğe yarıptın ay dost. Men häzir sana su getireyim. Olya. Meylis. Har kameran maňa beraydy. Seher bilen çölüň gözölligini özüm alaýynna. Bolýa dost, meh. Ýöne kameran güýjü açyp barýandyr, soň özüň goýarsyň da. Bolýa. Bolýa. Atorwanjan bir minut bir zat aýtjak. Kamerada son kalan vatlama Hatice'ne köjödi görsünmü? Nämçün? Bolýa Aydar, niye gözüň gördi? Men onu. Diňe Hatice'ň öýde görsün bolýarmy? Ýöne başga hiç kime görkezmi? Bor. Bizinni gaýdýas. Filmem foto düşürüp otardyk. Bu çölmem hiç ýadymdan çykmaz. Saňa da Pelwan ýigit ýaşy Murat bilen bagty bolmagy arzu edýän. Onuňa degen ýerim bolsa bagşla. Aýp görmegem mümkin. Ýöne hoşlaşaýyn diýdim. Hatice! Ene, näme şirýaňy? Hem zady bilmelimi? Sargan şirýaňmy? Yok bala, mihmanlara nahar pişirýän. Taňa sargan pişirip berýärin iýesiň gelse. Ene bilýäňmi? Men taňa goşga aýdyp berjek. Hana oğlum sen goşga aýtmada, maňa bir odunçyk getirip ber hani. Goýaş joş ýerde goýay. Hay berekella men kömek. Ýene getireýin meni. Yok, bolar oğlum, bolar. Hani ýaň bir goşgy diýädiňmi? Hana aýdyp ber hani. Ne, hil goşgyday? Ýene şo möjekli goşgyňdyr da. Ýok ene, başga goşgy. Hatice üretdi ene. Ýene hiç kime aýtma diýdi. Diňe saň aýt diýdi. Şeýlemi? Kanonne hiç kim gelmeýänke maňa aýdyp berse goşgyny. Su akar kenar gider, bu janym yanar gider. Degmen gyýdyň gögnüne, mihmanlar gonar gider. Ene ýöne bara atama aýdaýma bomy. Soň Hatice menden gaty görür. Bor aýtman. Bar oğluminni oğlaklaryny aglasaly ber. Bor ene. Akşamot hayırlı bolsun ağa bayağı. Şeýle bolsun, gelin oğlunlar. Etler näme üçin asýaňyz? Et çölle şey soğuk diýdi nime? Bolmasa ýa soğuk jam bar. Bah. Gün ýaşadan şey as koysan et çalyk ya. Gün doğay makada alıp içmege dolap üye sal koysan et tagamny ýitirmeýär. Asylyan etin sünkünden pişirilen ayak sorba hasam tagamly bolýar. Käbir çopan oşunu dere dolap uya da sallap koyalar. Şeýledem kaka. Awala. Bah, geň zat eken bula ağa bayağı. Ay çölün geň zady kän roglyn tek. Bolmaly zan. Bollu kaka. Şeýle. Ýürüň öýe girelim.
Sağ olun ağabey, köp taňry elkasy. Sağ olun. Sağ olun. Bolýa sağ bolun. Bolýa ağa sağ bolun. Hallaga sizem sağ bolun. Eden hyzmatlaryňyz üçin köp sağ olun. Kakyňa da ejeňe de salam aýdy oglum. Şäherde de size hukman garaşýandyr. Ne diýip bolsa. Sağ bolun. Oho. Atorwanjan. Näme aglaýan ho? Ha? Sen çopon oglana ho. Tuweleme surata düşüp artistim bolup gitdiň. Goý aglama. Ynga Aşgabatda bararsyň ha ho. Ana şonu ýene görüşür. Bolýarmy? Sağ ol dost. Ýoluňyz ak bolsun. Hemmeden salam aýdym. Bolýa sağ ol. Sağ olun. Tagamanca barın. Nämedim şu atýarsyňyz? Çöllüň aýdaňyza gynanýaňyzmy? Rowşan. Sen soramajygym. İzde bir zadymyz galan ýaly bolup dur. Näme galan? Wah galyla dost. Näçek. Han men gows alan zatlam görüň. Rowşan. Muny gaçan alýy? Men sana ejeme qakymy dogadmy? Dur Akmurat. Getirani. Aýdyp bilmeýärdim aýtmal boldum. Gitseme sagaman barym. Ejeňem gözi ýolladyr. Menem alaňlygyny aňyrsymda sen ýylgyryp görnäýjek ýaly. Seredip durarym. Yüregim sen bilen gitdi. Sagaman bar. Senen menden aýyp görme. Hatyja. Senki dogry bolup çykdy dost. Aýtdym ha men sana dost. Ana inni sana gulaçan miras. Bırak bıraksan. Enesi, mihmanlarım giden bolsany. Menem atam öýme barıp, olar begendir geläjek. Hatyja da ýok diýeni. 40-dan soň teke sorasalar bolara. Han garaşdynlar entek. Wah garaşdyryp bildiňiz enesi. Biziňkileňem gözi ýorludyr. Gaýdym. Gelnejeň ata söýüne barýa. Uzagy çekdirmen, 40-dan soň sekedin bereýsiňiz diýe. Durgyz. Seninle anyk bir zat aýtman gitme. Gaýdym. Utanma. Näme göwnüňde bolsa aýt. Sen näme aýt bilmen gaýdym. Eje. Gelnejem gitmesin. Näme üçin gitmeýin? Wah şu gaýdyň ahyr bir gep tapjagyny bilýärdim-de. Muň kuýy pikiri şo, şäherden gelen oglanyna. Oğul şeker. Gaýdymy zawat ýap oturmasana. Sulhalmasa almazda. Vay. Inni o diýip bu diýip gulýal maşgalany iner ýaly oglana berme. Tanımayan yerine de çıkarıp koy verecek mi seni? Köpür gürleme gelin. Şu at alınıp verilip barlayan zat yoga. Bak enesi, men diyenme yok değil mi? Hatice de şumat bir ağlar koyur da. Gaýdym. Doğrudan birden son ömür boyu şeýdip ağlap yürmeli bolaymy? Näme boldy? Näme bolandyr öýtýäň? Hatijaňa göwnü şäherlidi. Aýalyň işine goşulamak. Ýöne şol oglan artyk başga oglan. Galanam hakamdan sonra. Hakam näme diýer? Ha, geldiňmi oglum? Geldim kaka. Näme ol kakaňdan soramalda? Ay hiçle. Näme hiçle? Sesiňiz ol alaňyň aňyrsyn näçilýäli? Näme boldy size? Gaýdyň ogul şekerlere ýok diýe. Ýok bolsa ýok borda. Gyýdy göwnetmän gozgap bolmada. Şoňa galmagan näme gerek? Kaka. Kakarlyk aýtdyň oly. Sizin borçuňyz näle?
Näme büyüňe aşyrdy ýokmy? Bar gitdi çaýyň suwuny içibe. Ol geliniň sesem gaçyk ya. Berkim öz ornuny bildi. Hormatly talipler, iriz mihmanlar. Biziň Medeniýet institutymyzyň syna topornyň agzalary. Özüňiziň bilişiňiz ýaly şu ýyly mähriban, gahrman arkadağymyz mirasa sarpa goýmak, watany özgörtmek ýerli aglan etdi. Ine biziň institutymyzyň taliplerim öz goşantlaryny goşmak üçin şol giden ymgyr çölüň içinde medeni mirasymyz barada film suraty düşürdiler. Sizin şeýli şowgunly ýer çarpmalaňyz biziň Medeniýet institutymyzyň talipleri Röwşen Esenif bilen Meýlis Amanowyň täze düşüren filmini beren Ulluhan bakaňyz diýip düşünýän. Inni şu ýerde bir kicicik sırjak adam aýdasym gelýär. Biziň ýaş kino rejissýorymyz şol giden ymgyr çölüň içinde öz bagtyny tapdy. Birek-birege göwün berip durmuş gurmak ol adam ömrüniň iň päkide, iň bir mukaddes pursatlarynyň biri. Şoň üçin men ýaş juwanlara bütün ömürlerini bagtly durmuşda geçirmeklerini ak yürekden arzu edip sizin hemmeňizi ýaş juwanyň toýuna çagyrýan. Inni sözümiň ahyryna şu halkymyz baradaky, watanymyz baradaky şu hemme edilýän işleň başyndan mähriban arkadağymyzy, men mähriban gahrman arkadağymyza öz işlerine üstünlük kazanmagyny, janyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny ak yürekden arzu edýän. Alnyň bagtyň bolsun diýdi. Baran ýerim bilen ağlap ýygyna gelip